Şu günki musulmançylyk bilýäňmi nirden gowşap dur? Şu dünýe türkmen sähra dargap barýar görýäňä sen. Hejap jaýynda däl, zekat jaýynda däl, üşür jaýynda däl. Mähir-muhabbet külden aradan gidigidi. Nagadar zatlar fakat ryýakary göz üçin bolar, göz üçin bolany. Nämeden üçin bilýäňmi? Bir kep başyny biz düşünmän barýar. Şu birçe kep şuny düşünseň hemme zat eliňe gelýär-ha. Şu günki musulman öz musulmançylygyndan gaty razy bolagly. Öý, asyl jennet satyn alar ýalak-da. Näme diýip bilýäňmi şu bir kep üçin O kep näme? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Şuny düşünen musulman. Şeytan o tarapdan da perçemini galdyraly, he, kül türkmen. Bu hemme kişi bilýär ahymay. Hemme kişi bilýär bu wagt. Tebliğ näme gerek? Bular etme kafa koýlanyp. Bular nätip geldi? Bular nirden geldi bi? Bulaň geleni Mekgeden gelipdir bular. Mekgeden pygambaryň diniň işini öwrenmek üçin gelen adamlar bular. Awal-da şo bilen gelipdir ahym o. Awal-da gapa gapa bilen gelipdir gelipdir şu din ýerleri. Magtymguly özge dini bozdular, yklym yklym, şäher şäher gezdiler, jepa çekip din yslam düzdüler. Şo Mekgeden gaýdypdyrlar şo sürelde din ýerleri ösüp gaýdanlar ýok depeden. Nagadar oglan uşak ýetim bolupdyr oňa. Nagadar zenan dul galypdyr oňa. Bu gapy gapy aýlanyp bular nädip diýýär. Ýok musulman dogan, şu iş pygambaryň işi. Din diýanet öwrenmeden çürim şi. Öwrenmeden çürim. Näme öwrenmeli? La ilaha illallah Muhammed Resulullah. Iman öwrenmeli. Hemme kişi bilýär hemet bu. Sen awan bir çetinden gir şu. Oturanlaryň her birisi öz hyýabanyň bir çetinden gir. Fakat şu kelemäni soraýly bir-birimizden. Fakat şu kelemäni. Gel bäri. La ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýdi? Kim bilýär şuny? La ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýdi? Şu kelemäni düşüneňde hesap eliňe gelýär. O bu beý diýdigiň o bi. Biziň bolup berşimiz näme? Bu aýtýan kebimiz näme? La ýok. Elaha elah ýok. Illallah Allahdan başga. La ýok. Näme ýok? Elah Allah elah ýok diýýär. Illallah Allahdan başga. Allahdan başga elah ýok diýýär Allah. Allahdan başga elah ýok diýdigi näme? Elah diýdigi laýyk ibadat, laýyk itaat. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Fakat Allaha ibadat etmeli. We Allahdan başga laýyk itaat ýok. Fakat Allaha görä bolmaly diýdigi şi. La ilaha illallah diýip ygrar etdir. Sahabalar şu kebi aýdypdyrlar şu sahaba bilýäň. Pygamberden sahaba şu kebi aýdypdyr. Ony düşünip aýdypdyrlar. Şo zamanda kafirler aýtmapdyr, ony da düşünip aýtmapdyrlar. Bizem aýdypdyr, bizem hemme aýdypdyr.